darganatı etrafındaki elektrik geçiricilerin dowamly hatardan çykma we ätiýaş şaýlarynyň bolmalygy owa ýerlerindäki tog üpdünçiliginiň şu günler günnüýlerini 6-8 sagatlap kesilmegine sebäp bolýar diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Gazozyk şäherindäki elektrik geçirici nokotdan lewap, darganatı, sakararyk, başsakı owa daýhan birleşiklerinde ýaşaýan adamlary tokdyňy aksam sagat 6-dan soň berilýär. Tok bolmasa suw kynçylygy hem olalýar. Sebäbi suw geçirici liniýalar işlemýär. Adamlar elektrik arkaly işleýän nasosatlaryny ulanyp öz hojalyklaryna guýlaryndan çykarýan suwlaryny hem alyp bilmeýärler. Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen Islam agy öz owalarynaky tok, gaz we agyz suw meseleleriniň ýyl-ýyldan agyrlaşýanlygyny görüň berdi. Adamlar barhaken geçen asyrlardaky ýaşaýyş, durmuş usullaryna dolanýar. Bedireli suw daşap ýören çagalary, çaýnakarny odun ýakyp taýýarlayan aýallary inni gen görýän ýok. Hajatkany, ýugunmak ardynmak, suwa düşmek ýaly zerurluklar hem inni 100 ýyl odal ýaşap geçen adamlaryň ulanan usullary arkaly amala asyrlýar. Bu ýagdaýda arassaçylyk düzgünlerini berza etmek, her türlü kesellerden, viruslardan goranmak tasdan mümkin nädip Islam agy Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şol wagtda ýurtda dowam edýän ykdysat çökünlük, işsizligiň ýokary bolmagy, owa hojalygynyň alynýan girdejileriň ýyl-ýyldan azalmagy netijesinde arasy agyz suwuny satyn alyp bilýän adamlaryň sany gata azaldy diýip habar saýdýar. Darganatyda derýanyň goloýdan geçmegi netijesinde ýerasty suwlaryň derejesi ýokary galdy. İslen ýerin gazsaň 2-3 metrden az suw çykýar. Bu ýagdaýda guýlardan arasy suw almak mümkinçiligi tasdan ýok. Köp adam derýanyň ýaplardan gelýän bulançok suwuny marly hasy bilen sürüp mümkin bolugyndan arassalap etýär. Ikinji tarapdan kanalizasiýa, hapa suwlarynyň hem şol suwly ýaplara aktyrylýan ýa syzyp geçýän ýerleri az bolmaýar. Emma bu meseleler bilinse-de uzak wagtary çözülmän gelýär diýip yerli ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Elektrik togunyň kesilmegi diňe agyz suw kynçylygyny näl, günnelik azyk kynçylygyny hem ýokarlandyrýar. Sebäbi tok bolmasa soňgudylarda saklanylýan azyk gönümleri, et ýagy, süýt gatyk hem zaýa bolýar. Generatorlaryň bahasy bolsa, garyp düşen hojalyklaryň köpüsi üçin el ýeterliler. Olar bazarda ardan bolanyna 15.000 manat bahalanýar. Bu gaty gymmat diýip habarçy berdi. Şu aralykda Aşgabatdan o hojalygynyň işleriň ýagdaýyny barlamak üçin lewaga bir topar barlagy geldi. Aýdylmagyna görä olar gogaça meýdanlarynaky we ekiş başlanmaly buğday ýerlerindäki suw ýetmezçiligine adamlaryň öz mellek ýerlerini ekken ekinleri, olar üçin alynýan suwun köp bolmagy sebäp bolýar diýip pikir edýärler. Türkmenistanyny owa adamlar köplenç döwlet tawsyrygy esasynda pagta, buğday tawsyryp maşgalekler ýaly ýeterlik girdesi alyp bilmeýär we çeken ziýanlaryny esasan melleklerini ekken ekinleri, işikde saklayan mallary bilen bolýar. Emirlerler bu ýagdaýy gaty ogulýar. Emma olar ilkinji nowbatda raýatlara, soňra döwlete ul ziýan ýetirip hyýanatçylygy dowam etdirýär. Mal üçin otym bolmasa, häzirki kriz döwründe eti daşardan gyzyl pula getirseler, emirlerler ogurlyk edip bilýär. Şu sebäpden olara halkyň ekin ekip mal saklap baýamagy, netijede döwletiň baýamagy gerekkel diýip darganataly ýaşaýjy Azatlyga öz pikirini aýtdy. Türkmenistanyny dowam edýän gün-güzäran kynçylyklarynyň çoňlaşmagy, guruk gelen ýylyň Tomsundaky elektrik, suw ýetmezçiligi bilen tynçylaryň köpüsiniň pikirini görä Türkmen hökümetiniň netijesi dolanlyş praktikasyndan el çekmezliginiň netijesi bolup durýar.